Gepleyer Adatlyk Radio Seyit habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Bankynyň öz çykaran plastik kartlaryndan daşary ýurtlarda çekilýän puluň möçberini geri diýen çäklendirmeleri, şeýle-de ýurdun ilatynyň ýurdun daşyna pul bermek boýunça çekýän kynçylyklary daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda okaýan türkmen ýaşlarynyň maddi ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrdy. Olaryň en çemetini açgoýdy. Bu arada azatlyga ýüzlenýän türkmenistanlylar aýdýarlar: "Men Türkmenistanly student, bu ýere okamak we ýokary bilimli bolmak üçin geldim. Emma men bu ýerde ýokary bilimli bolmaýaryn, men açlykdan ölmezlik üçin gije gündüz işleýärin" diýip hatyň awtory Orsetde okaýanlygyny gurrun berýär. Ol öz hatynda Türkmenistanyň häkimetlerine ýüzlenýär. "Men Daşary Ykdysady Bankyň işgärlerine we ýolbaşçylaryna ýüzlenýärin. Siz etçeňizi diýärsiňiz, ketgitlen çäklendirmäňizi her aýda kemel diýärsiňiz. Başga ýurtlarda viza kartynyň eýeti ony özü dolandyrýar, bärde bolsa siz dolandyrýarsyňyz. Ýürügi siz jogap bermeli, emma haçan jaň etseň siz jogap bermeýärsiňiz. Näme üçin jaňlara jogap bereňiz ok diýip dinleýijimiz öz hatynda ýazýar. Türkmenistanda milli puly daşary ýurt valyutasyna geçirmek we ondan ýurdun daşynda peýdalanmak üçin ýeketek mümkinçiligi döwlet banklary puly plastik kartlaryna geçirmek arkaly öpçüne diýerler. Emma soňky ýylyň dowamında Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Banky öz müşterileriniň hasaplaryndan puluň nagtlaşdyrylmagyna we nagt bolmadyk görnüşde töleg etmegine üýtgetmek erdi. Müşterilerine öňünden duýduruş vermezden puluň möçberini ençimegedek çürtketik adaltdy. Soňky aýlarda viza kartyndan nagtlaşdyryp bolýan puluň aýlyk möçberi $160 geçmeýärdi. Puly nagtlaşdyrmak üçin Türkmen Bankynyň alýan tutumy 25% barabar. Emma bu şertler Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Bankynyň resmi web-saýtynda görkezilmeýär. Şu günler Täjikistanda bilim alýan türkmenistanlylar hem pulsuz kösenýärler. Dinleýijilerimizden gelen hatlaryň ýene birinde häzirki wagtda bank kartyndan aýda $80 köp pul alyp bolmaýanlygy aýdylýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda aýallaryň ýeçiligindäki ulaglaryň gurotluk hatlarynyň möhleti udoldurmaýar. Aşgabatda aýallaryň ulag sürmegine garşy görülýän çäreler güýçlenip dowam edýär. Polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň işgärleri aýal maşgalalaryň ýeçiligindäki ulaglary ýörüýte içgin barlaýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatly habarçysy 6 martda habar berdi. Polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň işgärleri her çatyrykda diýen ýaly aýal sürüjüler saklap, olaryň ulaglaryny jekmejek barlaýarlar. Hatda awtoaptečkadaky ýoduň yaramlylyk möhletine çenli barlaýarlar. Damkrat galdyrgyçlary barlaýarlar. Biz bu zatlara razy goý barlasynlar, rahat hereket etmäge ýol berseler bolýar. Ýöne olar munyň bilen çäklenmeýär diýip Aşgabatly bir aýal sürüjü Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol öz ýeçiligindäki ulagynyň gurotluk hatynyň şu aý tamamlanýanlygy sebäpli onuň möhletini uzaltmak üçin polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň edara jaýyna barýar. Maşynyň reňkinde ýa çykan ýylynda mesele ýok. Ýöne maňa häzirki wagtda aýallaryň ýeçiligindäki ulaglary gurotluk hatynyň möhletiniň uzoldurmaýanlygyny aýtdylar. Aýallaryň ýaşyna garamazdan olaryň ulaglarynyň gurotluk hatlarynyň möhleti uzoldurmaýar. Men 30 ýaşymda ejemiň ulagyny onan çykaty bilen sürýärin diýip Aşgabatly bir aýal sürüjü Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Olaryň elinde täze gadagançylyk barada resmi görkezme ýok. Hemme zat dilden aýdylýar. Ýöne aýallary maşyn sürmek gadagan, eger maşyny bilen ýola çyksalar olaryň sürüjülük şahadatnamalary ellerinden alınýar. Ulaglary jekmejek barlanýar diýip Aşgabatly sürüjü gurrun berýär. Onuň sözlerine görä polisiýanyň işgärleri onuň ulagynyň reňkinden bahana gözleýär. Maşyn çaly reňkde. Muňa bahana tapdylar. Näme maşynyň reňki çal diýip onuň gurotluk haty uzoldurmaly dälmi? Ýöne men ýol güdäwçilik polisiýasynyň jaýyny erkek adamlaryň ýeçiligindäki çal reňkli ulaglaryň nowatyny gördüm. Olaryň gurotluk hatlarynyň möhletini uzoldýarlar diýip Aşgabatly aýal sürüjü habarça gurrun berýär.
Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonyň önünde siz bilen men Sähra. Balkanly, marly we ahally kärenetçileriň hemde hojalyk jemgyýetleriniň ençemesi döwletden ýeri 99 ýyl möhlet bilen kärenesini almakda dürleş bolsanda bürokratik kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu waka türkmen medeniýetinde telekeçilere uzak möhletdeýin peýdalanmak üçin müňlerçe gektar ýeriň kärenesine paýlanyp berilendigi barada habarlaryň peýda bolan mahalyna gawat geldi. Men ýaly başlady ençeme daýhan ýer almak üçin Balkanyň Serdar we Bereket hemde ahalyň Beherden etrap häkimliklerine şeýlede Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligine arda bilen ýüzlendi. Bize seniň döwlete ýük bolman işlemäge maliýe ýagdaýyň barmy? Öz adyňa traktoryň, dökünüň, ähli üçünçlügiň barmy? Bar bolsa öz ýaşaýan etrabyň häkimliginden, bankdan şulary subut etýän resminamалary getirdi ýerler ýöne daýhanlaryň köpüsinde bu soralýan zatlaryň ýa-da resminamalaryň bir näçesi bolsa-da adyndan biri ýa-da ikisi ýok. Şeýdip daýhanlar ýer alyp bilmän galýar diýip Balkanly kärenetçileriň biri Adatlyň habarçysyna anonim şertde gürrüň berdi. Habarçy Balkanly, marly we ahally ýaşaýjylara salgylanyp daýhanlaryň ençemesiniň birleşmeginde düzülen we degişli döwlet idaralarynda hasaba alynan hojalyk jemgyýetleriniň bir näçesiniň de türkmen häkimiýetlerinden ýeri uzak möhletleýin peýdalanmak üçin sorandygyny aýtdy. Ýöne hojalyk jemgyýetlerinde talap edilýän resminamalar bolsa-da jogapkär resmiýetiň olary da garaşyň diýip jogap berýändigini bellidi. Biz maldarçylyk fermasyny döretmek üçin 1,5 gektar ýeri, o timlik ekinleri ekmek üçin bolsa 20-100 gektar aralygynda ýer soradyk. Şeýle-de bizden talap edilýän resminamalar bilen bir hatarda döwlete ýylda näçe et, süýt, ot iýim tapşyrjakdygymyz baradaky programmany hem hödürledik. Bize edil ýok diýip jogap bermediler. Ýöne häzir ýurtda däne, paýta bolçulugyny ýola goýmak üçin tagalla edilýär. Siziň işiňizde bolsa gelecekde sereders diýerler diýip ahaldaky hojalyk jemgyýetinde hasaba duran daýhanlaryň biri anonim şertde gürrüň berdi. Adatlyk Radiosyna Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden, Balkanyň Serdar we Bereket hemde ahalyň Beherden etrap häkimliklerinden kommentari almak başartmady. Türkmenistan'dan Adatlyk Radiosynyň adathabar.com web saýtyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.